Bilýän belki men gowy adam däldim. Meni allaýadym, urşýadym, TikTok çekýärdim. Ýöne her kim bir gün senden bir zat dilek etdi we indi menem dilek etdi. Ay şau diýen bäş bereýdi. Siktir, zakadyň taýýar bolar. Şu sansa ýazar çykmaly. Siktir, haýş bagysla. Gowy tarapy saýla, öz isleňi özüň gazan, öz içinde ot ýak. Ýa-da goluň çek. Sen beter güýçli we akylly. Oň berjek zatlaryna seretme. Utmak üçin sen ýüregiňi arsalamaly. Her kim öz durmuşynda bagysla. Galanyň etýän zatlaryna seretme we hemme sen gylyk häsiýetlerini goý. Yok diýsen gaharyňa, hemme bilýän her sözlerini we görmenli bor. Bäri goluň çekmeli we bärigem. Aha, garantiýa nähili? 3 ýyl. Durun, bu kön awdy dämeý? Ay, bolýa bildim. Bilýäňizmi? Gowy ikiňizem olsaň men angel